Polisiýa ýokary klas okuwçylaryň telefonlaryny ýygnady. 18 ýanwar güni paýtagtyň 15-nji orta mektebiniň 10-njy 11-nji synap okuwçylary garaşylmadyk bir waka şaýat boldy. Aşgabatyň Bagtyarlyk etrawynyň polisiýa işgärleri ýokary klaslara aýlanyp mektebe telefon getiren okuwçylaryň telefonlaryny ýygnap aldy. Aradan 2 gün geçenden soň bir näçe ýanata henizem öz şagalarynyň telefonlaryny polisiýadan ýygyny alyp bilmeýänliklerini aýdýar. Polisiýa ýöneköý telefonlary şol gün ýygyny gaýtaryp berdi. Ýöne okuwçylardan ýygnalan smart telefonlary öz ýanlary bilen alyp gitdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary habar berýärler. Aşgabatlyk habarçynyň sözlerine görä duşanbe güni mektepde 3-nji sapak dowam edýän wagty polisiýa uniformaly bir aýal adam klaslara girip oglanygy tapawdy ýok. Okuwçylaryň ählisiniň ýeke-ýekeden sumkalaryny barlap başlaýar. Ol kitaplaryň sahypalaryny barlaýar. Telefonda okuwçylaryň telefonlaryny ýygnap alýar. Polisiýa az salymdan adaty telefonlary eýelerine gaýtaryp berýär. Diňe smart telefonlary saklap galýar. Ýöne bellemeli ýeri foto we video ýazgy etmäge ukypsy telefonlary ýygyny okuwçylara gaýtaryp berdiler diýip wakadan habarly bir Aşgabatly Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Kimne akylly telefon bar bolsa olary ýygnap alyp gitdiler diýip ol sözüne goşdy. Halkara hukuk goraýjy toparlar Türkmen hökümetini maglumata berk gödäwçilikde tanqid edýärler. Akylly telefonlar ulanjylary beýleki mümkinçilikler bilen bir hatarda internete baglanmagy, şeýle-de isleg bildirýän raýatlara ýurtda dowam edýän uguşdan tutma senzuranyň daşyna çykmaga ruhsat berýär. Galybersede smart telefon ulanıcıyının töwereginde bolup geçýän wakalary ýazgy etmegine, onuň maglumatlary birek-birek bilen paýlaşmagyna mümkinçilik berýär. Ýöne paýtagtyň 15-nji mektebine ýokary klas okuwçylardan akylly telefonlaryň polisiýa tarapyndan ýygnalyp alynmagynyň sebäpleri aýdylmaýar. Polisiýa işgäri okuwçylardan ýygnalan telefonlaryň Bagtyarlyk etrap polisiýa bölüminiň kämillik ýaşyna ýetmedikler işi baradaky bölümçesine öýlen saat 4-den soň ýygyny gaýtarylyp berilejekdigini aýdýar. Bu bölümçe Aşgabatda döwlet sirkiniň golaýyna ýerleşýär. Ýokary klaslarda okuyan çağlarynyň akylly telefonlary ellerinden alynan enatalar telefonlaryny ýygyny almak üçin Bagtyarlyk etrawynyň polisiýa bölümine barýar. Ýöne telefonlaryny ýygyna gaýtaryp alyp bilmeýärler. Biz şol gün 18-nji ýanwarda bellenen wagtda polisiýa bölümine bardyk. Ýöne bölümine oturan Zenan Maşgala bize ertir mektepde uly ýygnak boljakdygyny, şonda 100 manat jerime töläp telefonlary ýygyna gaýtaryp alyp biljekdigimizi aýtdy diýip bir enata Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Häzir telefonlar ýygyna berilmez diýip polisiýa bölümindäki aýal aýdypdyr. Habarçy bilen atlandyrylmazlyk şertine gurrundaş bolan bir polisiýa işgäri ýokary klas okuwçylaryň smart telefonlaryny ýygnap almak işleriniň Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň tapşyrygy bilen ýerine ýetirilendigini aýtdy. Anonim polisiýa işgäri telefonlaryň ýadyna maglumatlary, şol tany videolary we suratlary barlamagyň maksat edinilýändigini sözüne goşdy. Onuň sözlerine görä häkimetler ýygnalan akylly telefonlarda haýsy saýtlara girilendigini hem barlaýar. 20-nji ýanwarda Azatlygyň habarçysy bu waka barada goşmaça maglumat berdi. Onuň sözlerine görä çarşembe güni ýerden 8:45 töwereklerine enatalar çağlarynyň telefonlaryny polisiýadan ýygyna gaýtaryp almak üçin Bagtyarlyk etrap polisiýa bölüminiň kämillik ýaşyna ýetmedikler işi baradaky bölümçesiniň öňüne ýüşdiler. Olar 10:35-ni garaşdylar, soňra polisiýa bölümçesiniň başlygyna jaň etdiler. Ol öýlen saat 3-den soň geljekdigini aýtdy. Öýlen näme diýer görürsi bir enata aýtdy. Günüň ikinji ýarymyna habarçy bilen gurrundaş bolan beýleki bir enata özüniň 51 manat möçberini jerime töläp çağatynyň telefonyny polisiýadan ýygyna gaýtaryp alanyny aýtdy. Azatlyga ma'lum bolan maglumatlary görä bu jerime Aşgabatyň Bagtyarlyk etrap maliýe we ykdysadyýet bölümine administrativ jerime hökmüne hasap alınıpdyr. Türkmen mekteplerine okuwçylary we mugallimlere mektebe telefon getirmezlik barada wagtal duýduruş berilýär. Bu gadagançylyk ýokary hujaýlarynyň studentlerine de degişli bolýar.